Assalamu alaykum, mehman vatandaşlar. Yayılımda akıl kıymetleri, mektep okuçularının atı, televizyonlarının kâda bir tane mehman vatandaşlar sizden bilen. Hormatly okuçular, hormatly eminler, akıl kıymetleri, televizyonlarının studiyasında ähli hoş gördük. Köp sağ olun. Mehman okuçular, yeni bir ähli bunu akıl kıymetleri televizyonlarının studiyasında hoş gördük. Elbette mehman vatandaşlar, hormatly arkadaşlarymyň taýyatynda ýurdumyzda iň bir öňde barýan ulgamlaryň biri bilim ulgamyny hem uly işler alyp barýar. Görüşmiz ýalyny hem näçe wagtdan bäri Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlymyşyda Rowşan aýakkaplar husus kärhanasy bilelikde taýýarlanyp ýaýlama ýetirilýän. Akıl ýeňişligi mekdep okuwçylaryna atly telewizionyň özüniň saýlama tapgyry bilen häzir hem dowam edýär. Elbette Aşgabat şäher baş bilim müdürligi tarapyndan ýetirilýän hormatly eminlerimiz bar. Şeýlede akıl ulgamynyň işe girdilmegine, wagt gasaplamasynyň saklanmagyna, dowam etdirilmegine, mumay başlanmagyna hem jogapkärçiligin şeýle şeýlede toporlaryň gazanýan utuklaryny desine sanly gullanma arkaly ilki bilen bir studiýamyzda şeýlede mehman watandaşlar size ýetirýän teňçilerimiz bar. Bularyň ähli bilen häzir gepleşmeginiň başynda tanış bolar. Çünki mehman watandaşlar akıl ýeňişligi mekdep okuwçylaryna atly telewizionyň bu gedek kitanyny hem eminlik etjek. Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürligi tarapyndan ýetirilýän eminlerimiz bar. Çünki Aşgabat şäheriniň 84-nji orta mektebiniň hormatly mugallimi Arslan Şaryp bar. Arslan oğlum hoş gördük. Mehman vatandaşlar şeýlede Aşgabat şäheriniň 28-nji orta mektebiniň ýaş dekilim oğlumlarynyň biri näzik süýüni bar. Mehman size hoş gördük. Şeýlede ýaşlyk teleradio ýaýlamynyň synçylarymyz hem bar. Öwel Murat Aýdogduýew, hoş gördük. Hemde Bahargul Halkylyň bar. Hoş gördük. İşiňizde şunu bardy edýär. Mehman vatandaşlaryň gedekli gedegine mektepler bäýatçyga gatnaşyp gelýärler. Saýlama tapgyry häzir hem dowam edýär. Elbetde saýlama tapgyryň bu sanyny gatnaşyjy taraplar Aşgabat şäheriniň ýürütülüşdirilen 132-nji orta mektebi şeýlede Aşgabat şäheriniň ýürütülüşdirilen 61-nji orta mektebi gatnaşýar. Häzir meýdançamda çağır. Ul şatlyk şowgun bilen, şowgunly el çarpışmalar bilen gatnaşyjy taraplary meýdançamda çağırýar. Aşgabat şäheriniň ýürütülüşdirilen 132-nji orta mektebi toporyň tüdümi Rahim Hojalyýew, Degli Berdimuradow, Aygül Mehmetowa, Guwanç Arnorazow, Gülhatice Abayewa, Merjen Gurbanlyýewa, toparwasy. Merjen hoş gördük. Üstünlükde yar gördük. Gelin karşılaş toparmaz. Aşgabat şäheriniň ýürütülüşdirilen 61-nji orta mektebi. Toparyň tüdümi Ýaz Cemal Ataýewa, Gurbanyýewi Küçügulyýewa, Güljahan Nazarowa, Çınar Niyazmuradowa, Anna Gurban Karalyýew, Öweldirdi Hojagulyýew toparwasy. Öwelde hoş gördük. Mehman vatandaşlar, toparlar meýdançyda. Özünlük bilen ýar bolsun. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Elbette şeýle tolunly fırsatda öz gollaglarymyz bilen şowgunly el çarpışmalarymyz bilen toparlary meýdançamyza çağırdyk. Toparlar ikiňde hem sinük ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýän Merjen öweldirdi. Ikiňiň hem toparlagyda sinük ýar bolmagyny arzu edýär. Elbette häzir siziň bilen sözümiz dowam eder. Öňüň şäherdi adat sosial bilim şeýle däwamyz bar. Hormatly mehmanlar, çünki eminlere hem de synç taraplara söz nowatyny bermekçi. Hormatly näzik molum, Arslan molum, gerekden bir toparlary gutlamagy hem de bäýatlaşgardy sözüm. Türkmenistan betaraplyň mekan ýylymyzda hormatly prezidentimizin tagallasy bilen bilim ulgamyny ulgun serilýär.
Bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän arkadagymyza şu pursatdan peýdalanyp köp sag bolsun aýtýan iki toporda bäsleşýän okuwçylary da üstünlük arzuw etýän. Sağ olun. Arzuwuňyz hatyr bolsun. Arsan ol. Salam bäteşe gatnaşyjylar. Iki topara, yani 132-nji hemde 61-nji orta mekdep okuwçylaryny uly üstünlikler arzuw etýän. Şeýle bäteşikler geçirme uly mümkinçilikler döredýän arkada prezidentimiň jany sag, ömür uzak bolsun. Köp sağ olun. Murat. Salam hormatly emine agdalar. Salam akıl ýeşigi mekdep okuwçylaryny telewizionyna gatnaşan, ýagny bäsleşýän toporlar. Iki toporda üstünlük arzuw edýän şeýle hem mekdep okuwçylaryny okuýup başlaryny artdyrmakda giň mümkinçilikler döredip berýän mähman arkadamynyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagy, elmidam iyi mähbit alyp beren işleri mundan beýlekdir wajypmagyny arzuw edýär. Köp sağ olun. Bahargul gezek size. Salam mehriban okuwçylar, akly ýeňişligi mekdep okuwçylary bilen geçirilen telewizionymizyň ýene bir täze siziň ähliňizde hoş gördük. Bätleşiň üçtanyna gatnaşýan toporlaryň ikisine de uly üstünlik arzuw edýän. Şeýle de bizi bagtyýar zamanada ýaşadýan, hormatly arkadamyza köp sag bolsun aýdýas. Goý mehriban arkadamyzyň jany sag başlyk bolsun. Alyp barýan işleri elmidam orawaşlyklara beklensin. Köp sağ olun. Toporlar, ýa-da burda sogalnamaňyzy geçirip alar. Onýança topor başlar size öýlenmek isleýän. Merjen öwürdi. Bäsleşiň şertleri barada duşuň. Öň ýany hem siziň bilen özara maslahatlaşdyk. Elbetde şertler boýunça siz taýin diýip umyd edýän. Käbir şertleri häzir gaýtalamak wajipligi barmy? Merjen öwürdi. Mikrofonu bolsun her bir aýtjak söýüňiz. Ýa sag bolun. Ýok. Merjen? Ýok. Demek şertler boýunça biz häzir girişip bilýär, dogrymy? Şunu kemraňyz bolsun. Elbetde şertleri taklarsynız diýip umyd edýär we bäsleşiň barşyny diňe sowal taporlar boýunça söz alýar diýip hem umyd edýär. Şunu ýar bolsun. Taraplar sowalnama bar. Hormatly eminler, teňçiler, sowalnama geçirilýärmi? Geçirilýär. Wagt almaly. Mehriban vatandaşlar, Türkmenistan'ın Bilim Ministerliği, Ýaşlyk Teleradiýalamy, Rowşan Aýaklary, Sus Karhanasy bilen birlikde taýýarlanýan akly ýeňişligi mekdep okuwçylary bilen atly telewizionyň bu sanyny hem başlaýar. Gatnaşyjy taraplar Aşgabat şäheriniň ýürüteleşdirilen 61-nji orta mektebi, Aşgabat şäheriniň ýürüteleşdirilen 132-nji orta mektebi hasap 00 dogry jogap üçin berjek utuk görüşimiz ýaly bir utuk bolar. Merjen öwürdi. Taýarmy? Hawa taýar. Taýar. Sowalnama geçýär. Demek ilkinji sowal tapgyry taraplar sowal. Bilýäs, sowal tapgyrlary mektep maksatnamasyna degişli bolar. Okuyan gatlaryňyz hemde zeki aýratynlyklaryňy barlamak maksady bilen hem zeki sowallar hem bolar. Ine-de olaryň ilkinjisi. Seriýas sowal tapgyryň gowrum bar, gerek bolsa bilýär balym. Köp ýyllyk azda känne agaçlaşan baldakly, gıramsy ösümliklere meňzeýän. Ýöne boyunyň pesligi we ömrüniň gysgalygy bilen olardan tapawutlanýan ösümliklere nähili ösümlikler diýilýär. Wagt gidýär. Wagtaklandy Merjen. Kim jogap berer? Men jogap beren. Dinleýär Merjen. Soragyň jogaby ýarym gyrymsy ösümlikler. Jemledinmi? Hawa. Kabul edýärmi? Hawa. Kabul. Merjen. Gaýtala. Jogaňyzy. Ýarym gyrymsy ösümlikler. Ýarym gyrymsy ösümlikler. Oňulelem jemleniň söýlem. Netije hasap açık. Berekella. Sowal. Balıklarda
näçe dürli ýüzgüçler bolýar. Olar nähili atlandyrylýar we haýsylary täk, haýsylary jübüt ýüzgüçler. Wagt bitti. Wagt tapýar. Öwürdürdi. Toporumuzdan Çınar jogap berýär. Çınar, dinleýän. Balıklarda kuyruk yüzgüçler bolýar. Ah, Balıklarda kuyruk yüzgüçler bolýar, ondan başga da yelek yüzgüçler bolýar. jemleýärmi joňla? Hawa. Galanlar ýadyma düşmedi. Ýadyňyza salar. Kabul edýän. Netije öwürdürdi häzir saýagyny ýaz. Şu sekundda Merjan jogaby takyklama mümkinçilik berýän. Bam jogap berjeňiz? Yok. Yok. Demek öwürdürdi aýdyp kelýär. Asap deňedin. Köp sağ olun. Sağ ol. Süt ýaly ak planariýanyň bedeniniň içinde boşluk bolýarmy? Düşündirip berersiňiz. Wagt bitti. Jogap beren tarap düşündirip hem berer. Barda bolýar da ikisi bedeni tartip. Yeni meni. Dinleýän Merjan. Biziň taparmazdan Rahim jogap berýär. Dinleýän. Gerekli şeňizmi tuklar goýunça? Ak planariýanyň içinde öýjükler bolmaýar sebäbi olar içki synalary birleşdiriş dokumalar arkaly doldurulýarlar. Sorduňmy? Owa. Kabul. Düşündirip berersiňiz diýsem keskitlemesi bilen aýdaýdyňyz muny? O da ýalňyş bolsa diýem. Netije 2 bar. Berekeller. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Häzir käbir zatlary toporlaryň dikkatyny ýetirmek diýen öwürdürdi Merjan. 10 san sowal tapgyry bar. Bilim ministrligi tarapyndan ýetirilýän sowalnamadan. Hemde haýsy bir tarap 6-njy utugy alan desine oýun togtadylýandyr. Çünki 6 utuga barandan soňra garşydaş tarapynyň näçe utugy alanyny ýa wajipligi ýok. Çünki 10 san sowal tapgyry bar, alaýanda da 6-4 boljak. Onun için ondan aňyryk dowam etdirmek wajipligi. İki tarap hem ruhlandyrmak isleýän we teýjendirmek isleýän. Seriýat. Zekin sowaly bolar. Sowal. Yeňil bolýar, agyr bolýar, ýöremeýär, uçmaýar, çalt bolýar, haýal bolýar, öz-özünden göçmeýär. Bu näme bolýar? Wagt etýär. Matalla. Görmeye, uçmaya. Yeni bolýar, agyr bolýar, ýöremeýär. Düşündirip berersiňiz gerek bolsa. Yeni bolýar, agyr bolýar. Merjan. Aýul jogap berýär. Dinleýän. Bu soragyň jogaby saat. Bu Saat? soragyň jogaby saat. Düşündirip berim. Näme üçin? Yeňil bolýar, agyr bolýar. Men saat elim alyp bilýän, aýsam. Mukam duýup bolýar. Ha? Duýup bolýar. Düşünmedim. Mukamy duýup bolýar. Duýup bolýar. Eşitip bolýar, garmoniýasyny duýup bolýar. Ha. Şonuň üçin. Şonuň bilen hem Onuň düşündirilýär. agramlygy, yeňilligi bolmaýar. Sowal agyr bolýar diýär ahyry. Gowrun bolmaýar. Kabul edýän.
3 soru bolayar mı? Netice? Hatap bitken ok. Kalan vatımız olacak mı? Tamam. Devam edelim. Son düşünüşür. Yengil bolýar. Dene içine de salmasan yengil bolýar, salsan agyr bolýar. Hawa. Ýerana. Dinleyelim o zaman. Qurban eýip jogap berýär. Dinleyelim. Toraň jogap torba. Aha. Toraň içine hiç salmasan yengil bolýar, zat içine zat salanda agyr bolýar. Ýörap bilmeýär, uçup bilmeýär, ýöne erde bir götörenne şol ýörese, şonuň bilen birlikde hereket edip bilýär. Şol haýyr bolýar hem ýörýän adamyň tezligine bagly we öz-özüne hiç wagt gymylamaýar. Torba. Kabul edýän. Aslında blokku doğruladı. Zeki doğalı sözünde beşli kaptan koşuştu. Yönü, yani onu dinlediğini düşündürüşü. Asla kıyırak değil. Neydi? Yapman mısın ne kavra işlemi? Ben de reyminle patlatışı. Doğru. Tamam. Zeki doğru diye çekince böyle diğer bir şey olmuş. Zaten kayıtlı değil. Yok, düşündüğü torba dava eşitlik. Netice? Hasap deňeden. Bakalım. Häzir käbir zatlary düşündirmek isleýän. Eger hemme zat yer we yer gidenliginde men merjeň toporunyň jogabyny dogry diýip kabul ederdim. Emma siz düzgünnama laýyk bilýäs diýdiňiz. 5-9 bölümi. Toporuň topor agzasy jogap berýän mahaly hiç hili ýagdaýda goşulmalylar. Muny öňünden hem size düşündirdik. Hatda şunuň özü hem goşulluk hasap edilir. Emma siz söz bile goşulýaňyz. Bunu men gördüm. Ve şunluk bilen eger siz goşulmadyklığınızda sade biz dogry diýip alyp bilýärdik. Bu zekin sowaly. Düşünürüşine göre nire çekden çek vermeli. Eger siz goşulmadyklyk ýagdaýyňyzda onu bu utuk sizde bolardy. Şerti saklan taraplar. Düşündükmi? Onun için devam edýär. Seriýas. Sowal. Goşlaryň oňurga sütüniniň haýsy bölümi aýratyn eýer pisint oňurgalyklardan düzülen wagt gider. Sadece anlatacak cevabı adıp fikir edýän. Ýokarky bölüm, ortak bölüm, aşak bölüm. Şey diýerler. Bilen dadym var. Tapangy. Bileme, düşünme. Basaklan öwedurdy. Biziň toporumyzdan Çınar jogap berýär. Çınar dinleýän. Guslarың oňurgalary ýokarky bölekden, İkaly söz bilen aýdym Çınar. ýokarky bölekden, ortak bölekden we aşaky böleklerden ibaret bolýar. Bu sizin jogabyňyz. Hawa. Kabul edýän. Netice gynansak da ýalyňyz. Galan wagtyňyz ulanyp bilersiňiz merjen. Öwederde iş göçüriň. Dowam edýär. Dinleyen. Bizden Aýgül jogap berýär. Aýyl dinleyen. Kuşlaryň boyun bölümi. Boyun bölümünden düzülýär. İkaly jogap diýsem Kuşlaryň boyun bölümünden düzülýär. kabul edýän. Aýgül. İkaly jogap diýsem ikaly jogaby aýdyp goýaýdyňyz. Gaptalyňdan biri goşulaýman ka diýip. Netice Hasap 3-2. Berekellah. Boyun bölümü. Köp sağ olun.
Mehman vatandaşlar, biz bäýat seçimimize dowam edýär. Sowal. Protonun massasy ulumy ýa-da elektronun massasy? Wagt gitdi. Haýsy birini aýdanymyz ýeterlik bolarmy diýen? Özürdi. Bu soraga men özüm jogap berýän. Haýsysy uly? Protonun bilen elektronun massasy deň hasaplanýar. Ýeke birini aýdyň maňa. Massasynyň sanyny aýtmalymy? Ýok. Protonun massasy ulumy ýa-da elektronun massasy ulumy? Haýsysynyň? Ünsem? Gazaply ýerim şunu? Deň kisem. Deň. Ow. Kabul edýär. Netije? Özürdi. Deň däl. Deň dälligine billik, garany atylanjakmy? O. Dowam edýär. Berem. Aygul jogap berýär. Aýgul. Elektronun massasyna garanyňda protonun massasy uly gelýär. Protonun massasy uly. Kabul edýär. Aýgul. Elektron sözüni aýtyp başladyňyz, onu elektron diýersiňiz aýtdym. Netije? Mehman vatandaşlar, bäsesiň düzgünlämasynyň 3 bölümine laýykda taraplar indiki dogry jogap üçin hem bir tutgalar. Jogap dogry. Berekellah. Ünseriýäs. Taýin bolýar. Ýene-de okuw maksatnamasynyň sowal bolar. Taraplar sanaw aýdylmaly bolsun. Sanaw aýtmaly bolsun we haýsy bir tarap has köp sanawy okasa, biz onu hem utuklap için eder. Dolu aýdyp bilseňiz, onu ýerine utuklap için eder. Sowal. İmmunitet näme we onuň nähili görnüşleri bar? Wagt gidýär. Emeli. Toparlara täkel bermäli. Öwürdürdi. Biziň toparymyzdan Ýaz Jamal jogap berýär. Ya Cemal, Immunitetiň üç görnüşi bar. immunitet näme? İlk şoňa jogap berelim. Adamyň şo saglygyna näme Ümsemle berjaýdy. şo saglygyna garşy görüşip biljek. Gaty dol ýadyma düşenok ýene 3 Bel sanak. sanawyny sanap bere. 3 sanak. Olar tebigi, emeli hemde dogawitdi. Kutardyňyz. Hawa. Sägin ýa. Merjan, jogap takyklap berjekmi? Çünki dolu däl jogap. Ýok. Yok. Ne kabul edýär? Gaýtalan ýanky jogaplaryňyzy. Näçe görnüşi bar diýdik? 3 görnüşi bar. Görnüşi. Haýsylar diýdik? Emeli, tebigi, dogawitdi. Hormatly meňler. Gazanylan olanyny dogawetdi bolup tebigi diýip bolarmy? Netije alalyşýan. Baştan amutuňyzy beräýim erkenik. 4-3. Köp bolun. İmmunitet bu bedenin kesele karşı durnukluluğu. Onun üç görünüşünü tapawutlandyrýarlar. Dogawitdi, kazanılan, emeli. Kısa olun. Devam eder.
Lekin sowal bolar. Sowal. Serias. Gurum bar, gerek oda belli alalım. Täze iştäçer taýýarladyk. Oňa 3 tane burç, şonça pomidor, pomidordan az we soğandan köp hyýar harçlandy. Bu iştäçer üçin jemi näçe sany dürli gök önüm peýdalanyldy. Wa Aýtalaýyn da. täze iştäçer taýýarladyk. Oňa 3 tane burç, şonça pomidor, pomidordan az we soğandan köp hyýar harçlandy. Bu iştäçer üçin jemi näçe sany dürli gök önüm peýdalanyldy. Wagt gitdi. Dinleýäni öldürdi. Biziň toparymyzdan men özüm jogap berýän. Näçe? Muňa 3 tane borç. Näçe ilk şonu aýdym. Inni hataplajak bolma. 8. 8. Meni düşündürä. 3 tane borç, 3 tane pomidor, soğana 1 bolsa, onda 2 tane hyýar bolmaly. 3, 3, 2, 8. Kawul. Netice 4 bolor mu? Bolor mu diye. Mira hop diýär, men 4 bolor mu diýän. Bolmaz. Galan wagtmy dolanıp bilersiňiz Merjan. Merjan ulanýarmy galan wagty? Dowam edýäs. Bolaýandyr etdim. Ümtümlü berjay edýär. Tomaşaçylar, zal. Ümtümlü berjay edýär. Merjan. Kim jogap berýär? Bu taraw adam jogap berýär. Näçe ilk son aýdym? 9 dönüm. Nädip? 3 pomidor, 3 tane burç, 1 soğan, 2 tane awam hyýar. Şonluk bilenem. 9 bolýar jemi. Kabul edýär. Näil hasaplaryňyza beni düşünmedim. Çal-çaltdan aýtdyňyz ya. Täden hasaplayda aýda. 9 diýdiňiz. 9'a geleli. Näçe? 3 tane burç. 3 tane burç. Şonça da pomidor 3 bolýar. Yine de 3, 6 bol. Hyýardan az diýär soğanmyz. 2 tane hyýar goşýar. 2. Biram soğan. Buram soğan. 9. Netice? Merjan. Dokuzdan 4 aýyrsaň näse bolýar? Olam sedimki bolýar. 5. Berekellah. Köp sağ olun. Öweldirdi. Eger häzir inniki utuby Merjan alan ýagdaýynda oyun jemlener. Tijenmegi maslahat berýän. Sowal. Hawaşlaryň Türkmenistanda 2 görnüşi bar. Şolaryň ady näme? Wagt edýär. Ümtümlü berjay edýär. Biziň toparymyzdan Çınar jogap berýär. Çınar. Hawaşlaryň 2 görnüşi bar. Onu aýtdym menen. 2 olar pörli we ýawany. Kabul edýän. Netice 5-4. Köp sağ olun. 10 sowal tapyry. Eger häzir Merjaniň topary dogry jogap berse oyun gutarar.
öwüzdirdi jogap berdi, onda ýene bir sowal tapyryly häzir dowam eder. Seriýas sowal. Häzirki wagtda bu giýiňden ýaýran element ýöne 1855-nji ýylda ony bütün dünýä sergide altından gymmat bedek serişdet hökmünde görkezipdirler. Bu metal haýsy element? Wagt gitdi. Ýalňyş basmalymy? Dogrymy? Bizden Aýgül jogap berýär. Aýgül. Aýgül beren jogaplarynyň hiç ýerine ýalňyşlyk tapmadyk. Begerem häzir jemleýiji sowal bolar. Bu siziň jogabyňyza bagly. Aýdyň. Muňa Öňsem alüminium element diýip hata etip kabul bolar. edýär. Eger doğrudan alüminium bolsa onu oyun jemlener. Däl bolsa dowam eder. Ala dediğim. Merzer. Netice. Hatap. Berekellah. 6-4. Mehman vatandaşlar, akıl yenisini, mektep okutularına attı. Televertesiğimiz inip, bu mekteplerin katlaşmalarında Aşgabat Şeker'nin yürütülüstürülen 61. Orta Mektebi, Aşgabat Şeker'nin yürütülüstürülen 32. Mektebi. Katlaşıp, görközler Hatap. 6-4 hata bilen bu sanikem jemleniye. Mehman vatandaşlar, Türkmenistan'ın Bilim Ministerliği, Yaşlık Telerazi yayılımı, hem de Ruşan Ayakkabıları Türkiye Arkanası'yla birlikte tayarlanıp, yayılıma getirilen akıl yenisini, mektep okutularına attı televertesiğimizin bu böyle kısanıyım getirip soruyor. Size hem dünyaya uluslarına böyle diyen, format arkadaşımın sayesinde elmedi ama bağıştan faili, bir oradan tek faili olup yazımın var diyen, Mehman arkadaşımına bir yaşada dörüt veren şeyle diyemsin sayesinde mümkünlüklerine tavukun var diyen. Formatı prezidentimizin canın sağ, ömrünün uzak, Alparyan iyi yurt yakıtı istedim. Bundan öylekte rovaj almanın arzu etmek bilen Mehman vatandaşlar akıl yenisi, mektep okutularına attı televertesiğimizin bu saniye hem getirip soruyor. Yeni yakınımda yayında olacak. Hoş sağ olun. Hoş varsınız.